Kaka sene katı binamız ekeniň o, haramzada ekeniň o. Näme bolýar oglum? Ýöne möne adyňa haramdagy dakmadylar. Maň awry gere o kaka. Nämeň sebäbine ýaşaýan sen o? Maksadyň näme sen? Niýetiň näme o? Sen niýetiňe bara goýoýun menne. Mena nadayel o kaka her yerde şu şappa görýärmi? Ýiňse damaryndan bererin, ýedinde bir sapardagy maňa şatalasaň, düşünýärmi? Sen çüýlük tohumdan ha. Sen tohumyň belli ha. Sen diňe kan soýmaly sakırtka ýalak bolup düşünýärmi oglum? Hiç sada alad etme. Krizis wagtyna, koronavirus wagtyna ýok diýip durkam. Rahat ýaşap berken alad etme o iş sada. Düşünýärmi? Halka garşy eskerleri küşküräýärs. Raketalarymyz bara geçiräýärs. Atar semme zady o da berde emmesinem küşkülörs. Biz gurban bolmars. Ay kaka sen wapşe dälim o. Kim urşagy o? Eskerlerim enatysyna tarap urşdunmy? Näme gurrun ne diýen o kaka? Sen oglum drowna parada da gidemok men Putin'e aýtdym mene bakym doglanyňym dinýuham gowudyp berläli biz birinji oçur düşünýärmi dargap çykalaý düşünýärmi gowudyp soýaly halkyň hamyna samandykaly ondan soň bolsa emmeda gowalar olar şu dietada olar aç däl owa alad etme oglum ataň diýdik ha owa şey diýen menne oglum senem çüýlük tohumdan bizden bolmaly. Bu topraklarda türkmen ýok. Diňe biz tohumymyz türkmen. Diňe biz ýaşamaly.